Selamun Aleyküm vatandaşlar. Bugünkü gepleşiğimizi 8. Mart'a bağışlap devam ettireceğiz. Gepleşiğimize yine Türkmenistanlı ayal kızlarımız, gelin kızlarımız özlerini tanıştırarlar hükman suratda. Hemenizin yetip gelen 8. Mart ayal kızlar bayramımızı için yüreğimizden kutlayan Nadeus indiki yıla değil de her gezek, her gepleşikte, her bayramda şunu niyet bilen geçireceğiz de indiki yıllara çenleyen nasip olsa azat Türkmenistan'da bütün ayal kızlarımıza, bütün vatandaşlarımıza yaşamak nasip eder deyip umid ediyen Risale Abbas size bereli gelin kızlarımızı sizden bir gıtlap geçin. Здравствуйте, дорогие женщины. Во-первых, хотела всех поздравить с наступающим нашим женским днем 8 марта. Желаю для всех женщин счастья, добра, успехов. И дай Бог, чтобы кто за рубежами наши женщины, дай Бог, чтобы приехали в Туркменистан, и мы настоящий женский праздник отмечали в нашем Туркменистане. Желаю всем счастья. Спасибо. Risale Abbas söz sizde. Salam kadırlı vatandaşlar. Bütün Türkmenistanlı ayal kızlarımızın, bütün dünya ayal kızlarının yetip gelen 8. Mart bayramını kutlayarın. Hemmemize öz vatanımızda, atamızdan, enemizden kalan mirasımız Türkmenistan vatanımızda 8. Martları karşı almak nasip etsin. Adaletli bir Türkmenistan için görüşmeye devam. Sağ olun köp köp. Bahar gelince sizden başlayalım. Ben de öz gezeyimde Gadırlı Türkmenistanımızın ayal kızlarına, enelerimizi yetip gelen 8. Mart bayramları bilen kutlayarın. İnşallah Allah'ım hememiz öz maşkalamızın içinde enelerimizin, doğanlarımızın, kız doğanlarımızın yanında kutlamak indiki yıllara nasip etsin. Bu yılan gidip bilesek yine yaxşı иншаллах. С наступающим всех 8 марта. Поздравляю всех девушек, женщин. Всех вас тоже также поздравляю с наступающим 8 марта. Sağ olun. Спасибо. Bahar Gül. Salam mehriban gelin gayırlar, evideneler, mehriban yaşlar, gelinler gayırlar. Benim bir şahir aydık geçiptir, soranmış bir vaat ay güne bakıp, dünyanın görküne aydıp versene, gün hem diyenmişin nurunu döküp, dünyanın bar görki enedir ene. Elbette boşkana aytmak bilen enelerimize esasanan mehriban gelin gayırlarımızı sizi tebigatın cümle jahanın oyanıp gözelliği, yakımlılığı, ajayipliği bilen göwünlere ılham joşkun paylayan bahar paskylının ilkinji günlerine 8. Mart halkara zenanlar günü bilen çiçirömden gutlaýarym. Hemmemizin hem aýdyşymyz ýaly aýdan arzu dileýlerimize goşulýan Allah jan biziň hemmemize bu yeňil bolmadyk ýolumyzda görüşmäne güç kuwat bersin. Biziň gelin gayırlarymyz könelerden gelşi ýaly hemme wagtdan güýçli, edermen ayal gayırlar bolupdyrlar. Biz bu yeňil bolmadyk yeňişimize de gazanarys diýip umyd edýän. Ýene de bir gerek 8. Martyňyz gutly bolsun. Hemmeňiziň ýüzüňizde güller açsın. İnşallah sağ olun gelecek o arzularınız için hemenize kızlar. Fatma Settarova siz de dinlerle. Mikrofonunuzu açın. Ben bütün dünya ayal kızların bayramını hemme Türkmenistanlarımızın kutluman öz adımızdan yurt dışında işlep gören Türkmen zenanlarımıza hemmesine hem 8. Mart bayramı kutlu olsun. İnşallah bu sene 8. Mart'ı özümüzün yurdumuzda sağaman toplanışıp ağzı birlik bilen kutlayalım. Hemmenizin şöyle oturalığınız hem 8. Mart bayramımız kutlu olsun. Sağ olun minnettar Fatma hala. Aileye gelince siz dinlerle. Hemmenizi 8. Mart bilen kutlayman. Nasip olsa indiki yıl hemmemiz öz öyümüzde kutlayalı. En atalarımızın yanında, doğan kardeşlerimizin yanında. Spasibo. İnşallah. Sağ olun. Meryem Baymuradova. Esselamu Aleyküm. Türkmenistan'ın gelen kızları. Hepsinizin ayal kızlar bayramınız mübarek olsun. Ben Türkmen ayal kızlarını bu şekilde gözüme getirmen. En kahraman eneler
bizim Türkmen gelin kızlarımız dep oylaman. Sebebi daşarı yurtta durup hem çağalarına bakadılar hem de onların geleceği için aladı dediler. Şu zor zamanda bolsa hem zadı içine yutup dik durmaya başarı oturttular. Onun için ben hem gelin kızlarımızı kahramanlığı bilen, mertliği bilen kutlayman. İnşallah bizlerin güzel günleriniz gelir. İnşallah indiki sene hemmecimiz birlikte bir olup bir sofrada oturup 8. Mart bayramı bellemek, perzentlerimiz bilen bellemek müyesser etsin. Benim de yanım bu. Sağ olun. Tercih Sazak. Hemmemizi 8. Mart bayramımız bilen kutlayar. Bu bayramçılık kıynansak da bizim hemmemiz şu yerde oturalım, hemmemiz daşarı yurtta bellemeli olup duruz. Kıynansak da. Yani İnşallah dine bu bayramçılık değil de belki bayramçılıklarım Türkmenistan'ın öz yurdumuzu bellemeye Allah yol versin. Buna her hili riznikler var diyecek olayan sebebi şular Ceneva'da onun yığınağı gidip dur, geçip dur. Eğer bu yığınaklara Daşarı İşler Ministerinin üyesi katnayan olsa ya da orunmasarı, dine yıkıcı orunmasarı katnayan olsa şu kadar bir desant olup geliptirler, 10-12 adam geliptir. Her ministersiyadan bir adam şunu olarak mukadiyen inni olar cevap sorulara cevap verip başladılar. Bir bir priznak diysem olya. Men fikrim boyunca kemden biz öz hak hukuklarımızı talep eden son Türkmenistan'ın resmileri cevap vermeye tayarlığını görkezmeli olurlar. Şu arada Nursultanım hazır sonki resmilerin kararına aydıp verse, şonun bir dinleri. Nursultan. Vatandaşlar haberiniz vardır. Her yıl Türkmenistan'da 8. Mart için ayal kızlara men yadımda da okuyucu dövrüm ve neme mata verilen vaxtları boldu. Ondan sonra saat paylanan vaxtları boldu. 200.000 manat prezidentin ağzından çıkıyordu. Yani okullara gelence bir padarga örülüp geliyordu dersizler. Şimdi bu yılki soğudu. Yankı pensiyonerlara, yankı bücret işgerlerine ve okuyuculara 60 manat da şu 60 manat devlet kursu bilen hesaplanında $18 bolya. Yani inansak da banktan bunu yankı dolar alma hiç kimin mümkünçülüğü yok. Yani şu için Çorny Ring'dan, Gara Bazar'dan hesaplamalıda bu pullara $3 geliyor. Yani $3 biz hesaplap gördük 2 biraz bolyan eken, hirsada yetmeyen eken. Biz yani TikTok platformasında vatandaşlarımızın fikirlerini almak için şu barada bir video koyduk. Adamların köpsüne gelen için diyende şu beriyen $3'ını bir yılın devamında okuyuculardan esse izne qaytırıp alyandığı barada aydiyalar. Hakikaten hem şeyle gınansak da okuva, klasa, nehili, remont bolsun, neme bolsa enatalardan, okuyuculardan çıkıyor bu çıktaycılar. Aydılşıyalı şu verilen $3 izna esse qaytarılıp alınıyor. Başka fikri bolan, öz fikrini koşacak bolan Yani Meryem vrara kurun verdi, şonu yine qaytalap verse, önkü zamanlarda dine büdjeti değişli işçilere, ayal kızlara veriliydi. Meryem şunu aydıp versen. Bu sayız dövrü bittikten soň Niyazov bizim Sapar Murat Niyazov bizim prezidentimiz olduktan soň ayal kızlarının bayramına devlet işgerlerine, devlette çalışan ayal kızlara 200 TL, o zaman 200 TL para verdiler ama Dayhan köylerde çalışan ayal kızlarımıza bir kuruş da para vermedi. Şuradan başladı, milletparasçılık şuradan başladı. Ayal kızlarımızı ayak altına alıp. İnşallah öbür dünyada hem cevap veri oturandır bu. Bunlara bu dünyada hem öbür dünyada hem cevap verdin. Mene hakkımı helal edin ben. İnanınlar, ben hakkımı helal edin ben. Onların herkesin ayalı vardır. Bir oturup fikretse, Durkanım bizlerim şu ayal kızlarda kolu bilerdik. Bir rehmimiz gelsin de bilerdiler. Şu bir Muhammedovların ayal maşkalalarına hemmecigine, ayal kızlarının hemmecigine şuradan seslenemem. Sizler bizlerin yerimizde onu bilerdinizler.
Sizlere bizlerinki de perzentlerinizden uzak, perzentlerinizin ne doğum gününü ne bir bayramçılığı görmüyor oturup bilerdiňizler. Ama hiç birinize hakkımı helal edilmem. Ve şuradan bugün her kim hakkını helal etmeli, hak soramalmış, hakkını helal etmek için soramalmış. Ben hiçbirinize hakkımı helal edilmem. Ben depremde ölsem, nerede ölsem öleyim, ben hakkımı helal etmeyin ölemezlere. O dünyada hesaplaşamaz. Ben buna inanamam. Sağ olun Meryem. Meryem, yadına var olsa şu tayda pensionerler var, ovadaki yaşayan ayal gıydılar, eğer okumayan olsa gıydılar, onlara hiç neme verilmedi şu soğuk. Verilmedi. Häzirim belli değil. Kim-kimden elbette köpsine ägili bolan soň aralykda bir topar pensionerlere de ayal pensionerlere de berilipdir. Ýöne häzirki ýagdaýda şu ýerde birlenende belki işleyen adamlara şu $3 ken köp däldir da ýöne bir topar ayal gıydylar şeýle bir agyr ýagdaýda şu jagas $3 zar. Ine şeýle ýagdaýa düşüpdir biziň halkymyz. Näme üçin? Nädogry dolandyrış geçirilen soň, döwlet dolandyrışı nädogry geçirilen soň we ýa-ni diskriminasiýa diýdi Meryem, o da bar. Ayal hukuklaryny bir näçe ýerlerde mahrum edilýär, elinden alınýar haklary. Terörist hakkında bir näçe hat barada aýtjaktynız. O bize bir näçe hat gowuşdy, şu arada bir gurun göreň. Özüni Bägül diýip tanadan Türkmenistanly ayal maşgalaşyla gurun berýär. 2018 ýylyň may aýynda Türkmenistandan Stambuла uçandygyny aýtdy. Ertesi gün işe başladym diýip ýazýar. Tapan işim 3,5 ýaşly küçüjük çağa seretmekden ibaratdy. Soň bolsa garry ayal maşgala seredýän işe geçdim. Häzirki wagtda elime iş vizasy var elimde. Pandemiyadan öň Türkmenistana gidip gaýdyp geldim. Käy wagtlar bir hepdäniň dowamynda 12 sagat dinç almany kanagatlanýaryn. Meniň 2 çagam bar. İkisi hem meniň ýanymda. Şonuň üçin meniň dinç alış günlerim, çagalarym üçin nahar taýarlamak we olaryň kir eşiklerini ýuwmak bilen geçýär. Soň bolsa ýene de işime gaýdyp barýaryn. Bir gün keselikçilik zararlı yerli hastahana yüz boldum, tutmalı oldum. Elimde kanuni statusum, yani iş vizası bolmagıma kömek etti. Neticede koşmaçı töleksiz lukmançılık kömegini aldım deyip yazıp uğrattı bize hatını. Ne seredin demek, eğer hemme dokumentlerin düzgün olsa bu ayal ne konsulstva yüz tutmalı oldu, ne derneklere arz etmeli oldu. Hemme işleri sağaman bitirip bildi. Sebebi öz dokumentlerini vaktinde düzetip yetişiptir. Yöne inni başka bir zenanın baştan geçenini dinlesek, şu yerde bir ara tapawudyny görüp bilersiniz. Men Türkmenistan'ın raýaty Läle. 2013 ýylda köne pasportum bilen Türkiýe döwletine geldim. Köne pasport bilen hiç hili resmi ýagdaýyň ýoklugy sebäpli häzirki wagtda Türkiýede bir kanun ýaşaýaryn. 10 ýyl bäri çağalarymı bir gezegem görmedim. Diňe telefonuna gürleşmek bilen çäklenýäryn. 8 ýyldan bäri şol bir iş yerimde işleýäryn. Şu wagtda çenli iş eleri bilen patronlary bilen diýada aramızda hiç hili dawa bolmady. Emma bir kanun ýagdaýda bolmagym lukmançylyk meselelerini çözmekde kynçylyklar döredýär. Pandemiýa döwründe elimde köne pasporty bolan üçin koronavirusa garşy sancımı alıp bilmedim. 2022 ýylyň 22 ýanwarynda Zeytun burnu etrawynyň Avraziya hastahanasy atly kesel hanada sancım almaga synanyşdym. Maglumat bazasında men hakda maglumat gözlediler. Emma netije bermedi. Maňa pasportumyň tasdiklanmaýandygyny aýtdylar. Şeýle hem 4 Levent sebitindäki ähli hastahanalara barıp gördüm. Her yerde diýen ýaly köne pasport bilen koronavirusa garşy sancım edilmejigini aýtdylar.
Mana Türkiye devletinin Sağlığı Koruyuşu Ministerliğinin telefon belgisini berdiler. Men ol yere can ettim. Menden daşarı yurtlular üçün kanun boyunca berilýän dokumentin maglumatını soradılar. Gıynansam da mende ol dokument yok. Lala bize bu hakta entak Türkiye devletinin HES-kod düzünü gezdirmekle aydıptı. Belki bu mesele çözülendir bilemek. Sizin haberiniz var olsa yine Bahar koşulacak dedi. Bahar Gül. Yok, HES-kod meselesi çıkanan son QR kod, köne pasportly rayetler bu HES-koddan peýdalanıp bilmediler. Yöne şeýle bir çäre tapdylar özlerine. Öz dostlarynyň, ýakynlarynyň, ejelerining, kakalarynyň bilmem ýa-da bir otogda bile ýaşaýan dostlarynyň, jaralarynyň HES-kodlaryny kopýalap şonu ulanyp başladylar. Ýöne bu sanjym etmäge mümkinçilik bermedi. Onun için koronavirüs sancımı köne pasportlar için edilmendi. Benim görüşüp geçecek zadım var. HES-kod meselesi sona baka pasport nomeri bilen alıp bolunar yağlı etti. Yöne bu hemen neticesinde bunun yağdaya geldi bilemok yöne biz aktivistler yani pravazashitniklar şu barada köp alada ettik de yazılmalı yerlerine yazdık. Türkiye'nin teritoriyasında köne pasport bilen yaşayan köp sanlı minlerçe on minlerçe Türkmenistan'ın barlığı barada duydurduk ve yankı sancı meselesi de in sonunda sona gelende yankı 400 liradan köne pasportlar kabir hususi keselhanalarda sancım alıp bir yer yağdaya geldi. Yani in sonuna gelenlerinde adamlar yan baştırtı kollarını alıp olan vaxtlarına denk geldiler. Şonun yalı bir çare tap oldu. Yani aydıp geçişimizi altı söz hakkında köne pasport meselesi. Nerede olsa yine de sizin eden tağallalarımızın neticesinde hiçten gitçesi nerede olsa koronavirüs avlatsan gutordu. Yani sizin belli bir tepkitlere yetip biliniz şoň bilen bilelikde. Yok, menin hem görüşecek zadım şu yerde ne köne pasport meselesi de Meryem bar, son Zarina bar, ne Fatma Settarova bar. Men özüm hem 9 yıl köne pasport bilen yaşadım ve yankılarla gurun berişi al bizem bir nerede şu Türkiye gelenimizden beri çağlarımızı görüp bilmedik ne 8 Mart ya da bir de Muhammedovlar sovat veren bolya. Ne şu yerde de milleti ayırıp yankı aylık ya da pensiya alan adamlara sovat verilýär yöne devlet işinde işlemedikleri hiç ile onun yalvınimanya berilen o. Mesela yana şu adamlar ecir çekerde devlet işinde işlemedikler mecburi adayda daşar yurda çıkmalı bolya ve 10 yıl, 15 yıl, 17 yıl, 18 yıldan beri daşar yurtta çağlarını görmeye zar eneler var da. Bu $3 vermek bilen adamların azını yapmak gatkıyın da mesela yönekece pasport verse halkına pasport verse soğuk hükmünde en azından köprak adamların işine gelir deyip düşünen ben. Bahar Rahmanova siz de dinlerli. HES-kod meselesi bulanda çok zorlandı bize halk на самом деле, особенно те, которые нелегально здесь находились с паспортами туркменскими, которые загранпаспортов нету. Я знаю тех людей, которые автобусный билет Türkiye'de yaşayanlar biliyorlar. То, что HES-код надо было автобусной карточкаларны HES-кодла, чтобы прочитали, когда в автобус садишься. А люди меджбур, те, которые дневной работу работали, утром надо уезжать на работу, а вечером возвращаться, всегда использовали автобус. Каждый день должны были или автобус, или трамвай, или метро использовать, чтобы пойти доехать до своей работы. И так HES-коду olmadığı için им приходилось, в начале, вот я имею в виду, им приходилось брать HES-коды у тех знакомых своих, которые легально, которые находятся со своими нормальными паспортами. И большинство, я знаю таких людей, которые в других городах Турции жили, но давали свои HES-коды, чтобы те, которые в Стамбулах, в других городах, помогали тем, которые в других городах работали. И
передвигались автобусами, чтобы HES-код прочитали на автобусную карточку. Anlatabildim değil mi? Вот так. И шел HES-кодуны, легальный тот, кто находится, может взять HES-код, о kişi нелегальный, который со старым паспортом, хотя бы öyle yapıp gün gördü halkımız, потому что они не могли на работу ходить, пока нет у них HES-кодов. Я здесь добавлю, вот нам женщины пишут, говорят, вместо вот этих $3 лучше бы власть туркменская обратила внимание на трудности, с которыми туркменские женщины сталкиваются, семьи, дети. Если бы они обратили внимание и помогли решить многие вопросы. Мен бәрдәзір енім бір хаты оқап берейін, şu yerде нәхилі қиыншылықлары сезе бар болуя, біздің аял машқаламыз, umumu çağılır ve Türkmen maşgalası deysen oluyor. Annem adı bilen özünü tanıdığın Türkiye devletinde yaşayan bir ve işleyen Türkmenistanlı ayal bize yazdı 49-50 yaşında. Ol şeyle gurun veriyor. Häzirki wagtda mende köne pasportum var. Men Türkmenistana dolanıp barsam, yurtdan çıkmana qadaganlyk girzerler diyen gorku bilen öz öýüme gidip bilemem. Men 2013 ýylda Türkiýe geldim. Şol wagtlar menin ulu oglum mektebiň 9-njy sınıfyny ýangy gotarypdy. Ortanjy çağam 8-nji sınıfdy. Iň kiçisi hem 9 ýaşyndady. Ulu oglum gullukdan gaýdyp gelenine oturulşyk gurnadyk вечеринка ýalyda. Ýöne men Türkiýe döwletinde bolanym üçin gatnaşyp bilmedim. Harby gullukdan gelen soň ulu oglum öýlendi. Ece hökmüne onun toyuna da gatnaşyp bilmedim. İkinci oglum mektebi gutarandan soň Türkiýe döwletine meniň ýanyma geldi. Üniversitet okuwyny tamamlandan soň bilelikde işläp başladyk. İşläp, pul jemläp, ol oglumy hem öýürdim. Bugünkü gün meniň bir näçe aktygym var. Olar 4, 3 we 1 ýaşynda olary hiç haçan görmedim. Ýakyn wagtdan 4-nji aktygym hem dünýä inmeli. Men diňe telefon arkaly görüşmek bilen çäklenýärm. Käme wagt aktyklarym beýleki enesiniň ýanyna, ýa-ni geliniň ejesiniň ýanyna gidýärler. Gelenden soň men olardan soraýarym. Nerede bolduňuz diýip. Men bilen bolandyklaryny aýdyp jogap berýärler. Olar meni hiç wagt görmediler we şonuň üçin meni şol beýleki eneleri bilen garşdyrýarlar. Men gynanýarym. Sebebi men olary gujaklap, okşap we öpüp bilemok. Häzirki wagt iň kiçi oglum 11-nji sınıfda okuýar. Men Türkiýe işlemäne gidenimde ol bary ýogy 9 ýaşyndady. 9 ýyllap yatarlayın işte işledim. Öy eýeleri yatmazdan, olardan ozal yatman hiç hili hakım yoktu. İş gutarandan soň duydurman yatmak bolanokdy. Birden goşmaça iş bar diýseler, bu işi hem wagtyň geç bolanyna garamazdan hökmän derejede tamamlamalydy. Hepde bir gezek 24 saat dinç almana ruhsat berýärler. Soňky 3 aýyň dowamında günlük işe işleýärni. Sebebi ýatarlaýyn işte işlemek gaty kyn. Esasen meniň ýaşymdaky adamlar üçin. Zoryaly hatlar goşýardy. Şu ýagdaýda gatken zenanlarymız bar. Esasen hem Türkiýe territoriýasynda bir gün 24 saat dinç almak üçin ruhsat berilýär. Onuň hem ýarmy yolda geçýär. Sebebi adamlar seyretmeýe, ýakyn, uzak seyretmeýe, iş tapıp, girip, işläp gidiverýärler. Ondan soň ýarym güneminde baran yerinde nahar bişirmek, uborka etmek, çağası bar bolsa, äri bar bolsa şo işler bilen geçýär. Wapşe dinç alman, işläp, ýanky çağlaryny görmän, öýünden uzakda, bol dokumentsiz, ýanky dokumenti bolmadyk adamlar işleýän yerlerinde pasportlaryny öz ýanky öý eýelerine bermäge mejbur bolýarlar. Oturma izni bolan adamlaryň ýa nerede propiskasy bar, nereden tapıp bolacağı belli bu adamlar ýöne. Ýanky köne pasportly aýal gyzlarymyzdan häzir görün gitdi. Köne pasportlaryň bir zat bolan ýagdaýynda gözläp bolar ýaly yer bolmadygy üçin pasportlaryny elinden alýarlar.
Näçe случай ne bize gelip habar berýärler-de özümün hem başıma gelen случайларdan biri. Eğer işten çıkacak bolan ýagdaýynda pasportumu bermän, gatken azar berýän maşgalalar bolýar, öý işinde işlän wagtynda. Bahar Rahmanova goşjak bolýar, dinleýän sizi gence. Menem özümün başıma gelen iş ýaçak. Menem Türkmenistandan gelen wagtymda normalny Türkmenistanyň pasportu bilen gelendim. Тогда ещё загранpasportda niye bolam. Menem öý işinde işleýärdim ve hepde bir gün выходной alıyordum 24 saat. И за ребенком смотрела. Тогда, когда за ребенком смотрела, тогда надо было все по дому делать. И так как они деньги платят, они всегда заставляли тебя и ночью просыпаться за этим ребеночком смотреть, и днем целый день ты за ребенком смотришь. На выходные, когда уходишь, звонили, спрашивали родители, где его какая-то вещь. Когда ты за ребенком смотришь, родители звонят к себе, беспокоят тебя на твоем выходном, спрашивают, где ребенка вещь. Потом перешла работать за бабушкой смотреть. Точно такая же история. Так как нелегально была на учин, нелегально работала, потому что паспорт был старый у меня самой. И была ситуация, что они не давали мой паспорт, не разрешали выйти с работы, если что, зарплату не хотели давать. И такие ситуации были. Вот так вот, да. Özüm başıma geldi. Я вышла с работы, они паспорт еле-еле взяла, а зарплату не дали. Сказали, через месяц придешь, через месяц дам. Хотя 15 числа я вот через неделю должна была зарплату свою брать. Нелегальный болман и со старым паспортом, когда живут здесь наши соотечественники, bizim Türkmenistan халкımız, у них все права elinden alınıyor, к сожалению. Они не могут никому позвонить, никому сказать, не пойти ни к какому полицейскому пожаловаться, потому что они знают, что их могут депортировать. И они, чтобы их не депортировали, они katlanıp işlediler. Даже когда им деньги, их hak eden зарплатасını, когда им не дают, они шоңа göz yumuyorlar. Меджбур, потому что боятся того, чтобы не поймали их, не задержали, не отправили домой. Поэтому надо как-то решать эту ситуацию, чтобы наши, те, которые со старыми паспортами здесь находятся, чтобы у них какие-то права были, чтобы восстановить их права. То есть документler düzüldür, doğru. Да. Ben özüm şu situasyada yaşadım, geçtim. Çağa seyredende, çağa целый день çağa bakıyorsun, öğünün işini ediyorsun, nahar pişiriyorsun, 3 yaşar çağa и yadıyorsun. Gece yatacak bolasan, yatıp bilmiyorsun. Ребенок просыпается, ты за ребенком смотришь. А когда уже говоришь, что ты нет, и твое здоровье уже не позволяет продолжать смотреть за этим ребенком, говоришь, что ты с работы будешь увольняться, найдите вместо меня кого-нибудь другого, они начинают, я тебе зарплату не дам, ты не отработала, и паспорт не хотят возвращать, потому что не хотят тебя отпускать, насильно хотят там держать, чтобы ты там работала. Вот так вот. Еле-еле свой паспорт взяла, а когда уже через неделю, как надо было зарплату мне брать 15 числа, они не дали. Они говорят, через месяц подойдешь, возьмешь. И то через месяц подошла, не всю зарплату дали. Вот так вот. Они вот так вот умеют делать. Да. И когда даже за бабушкой смотрела, тоже... Что хотели сказать? Я не поняла. Aslında näme ýagdaý bolsa bolsun hiç bir ýagdaýda da pasportyny başgalarynyň eline bermeler. Ol sana iş veren bolsun. Sebäbi olaryň almana haky ýok. Dogry aýdýaň. Hiç haçan bermäne hakyňyz ýok. Hiç şeýle ýagdaýda pasport diýilen adam özüňizden başga adama bermeler. Onlar sana güvenmiyoruz, işe de almıyorlar ha. Almasınlar, onyalık işten gidin. Yok, indi okulunda insan Sultan mikrofonu açları inniler azıcık nemedik başladık. Öz hak hukuklarımızı hava herkim hemden bärik gelip gözümüz açılýar. Hak hukuklarımızı bärde öğrenip başladık. Bundan beýleki wagtlarymyzda, durmuşymyzda
Göbeğine tutmalı. Pasportuna bermän hiç kime. Bermäli. Çapta berde. Bakar gün bilen ılalaşamok da berde. Bizde yine например 100% ayal kızlarımızdan benim fikrim, benim analizim sebep men hep de bir neçe gün efir alıp var yani bileniz adamlar bilen diskusiya geçiryen %70'in illegal yağdayda Türkiye'de ve adamlar yani bu işine çağa seyretmek için bolsun, uborka etmek için bolsun oturma izni venerce bolan ayallar saylap alyalar sebebi berdeki maşkalalar bir yere oduğa gidende ya da bir politsiya zat gelende problema bolmaz ya dokumenti bolan adamlar sayılacak bolyalar. Dokumentsizler mecbur pasportunu vermeye sebebi yankı işe alayan maşkalanda düşünse bolem oğrusu var, cimrisi var, her hil adam var. Çağlarının gidiyorlar işe gidenlerinde onlar tarafından düşünse fikirlerini görse böyle bu meselenin şunun için hem dokumenti bulan ayarlar saylap alyalar şu dokumenti bulan ayarlara go aylık verilye men öz başıma geldi de bu öz başıma geldi bir yere iş görüşmeye bardım bir 10 saniye ayal var içinden bir 2 saniyesi dünya Özbek Galan Türkmen ve большинство yankı nelegal yağdayda Türkiye'nin teritoriyasında yaşayan gelin kızlarımızdan ve kagut bazardan pomidor ya da agurtsu salap alan yağlı yani yaşını nerede işleyenini neçe yıldan beri Türkiye'de yaşayan ve tecrübesini sonra ve yankı dokument yağdayına seyredip salap aldılar. Yankı galanları de men nem için aydamok конечно berde yol töleği var bir yerden bir yere gidip gelmek ansat delsin böyle hazır işlemen yani dokumenti bulmadık ayal kızlarımız için has kıyın yol pul tapıp şu iş görüşmeye barıp gelmek yankı son bir 10 gün 15 gün işlemden son bu sana iş tapıp veren şirketler bilen önlere 60% 50% ilkinci aylığını paylaşadın onu aldap yamanam kan azap gördüler ya işe koyup yankı aylıklarını alıp vermen maşiniklar dörede arada hazır birazcık ansatlaştı adamlar işe girseler hem komisyonunu verme yerlerine primer sonra hem taraflayın kıyında yine ben özüm 9 yıl köne pasport bilen işledim öy işinde işledim çağım Türkmenistan'da koyup kayttım ben gelende çağım 2 aylıkta koyup kaydanda ve ilkinci işimde de çağı 2 aylık çağ attı hem öyüm uborkasını bakar geleceğin ayşyalı hem öyüm uborkasının naharını uçuğunu şol bir vaktin özünde çağadın terbiyesi bilenem yankı süt içirmek, pampirzadın deyip ütketmek ve şu öz çağın koyup gelip yankı çağı seyretmek hem moralna hem fiziki adama gatı ağır tesir ediyor ve şunun için emezdir sosyal platformalarda bizim gelin kızlarımızın köpçülüklerin duçar bolayan keselleri bileniz vatandaşlar kesellerin 90%'da strese bağlı olan için rak, siroz yağlı herkili ölümcül keseller bilen keselleyerler ve yine de pasportu bulmanlığı sebeple legal yaşamanlığı sebeple mesela dokumenti bulan adam başka bir keselhana baranda başka bir töle dokumenti bulmadık adamlar bulan adamların 2 kat pulunu töleyerler ve buna mümkünçiliği olmadığı için bizim gelin kızlarımız öyle işi etmek, çağa bakmak, ok atmak, eşik almak, şu etmek, bu etmek problemalarından öz sağlıklarına yılda her adamın ağzından barıp yılda bir gezek olsa da doktor nemesinden geçmeli. Bizim gelin kızlarımızın yankı problemalar sebeple bir özne seyretme mümkünçiliği olmadığı sebeple en son kıyadaya gelende havar tapıp galyalar keselinden ve dokumentlar bolmanlığı sebeple ya sosyal platformalara çıkıp halktan kömek soraya köpüsü de ne bize yüz tutan ne çayal var. Şundan çekinen için dostundan, düşmanından, ana gep ederler mükemmel çekinen için liçeğini alıp bilmeyen ölüp gittiler. Has kıyın aday.
Ne Birdi Muhammedovların da ünsün çekmeli zadı ayal kızlar temasında ilki bilen şu pasportların tazelenmesi, taze pasport verilmesi. Ondan sonra şu Türkiye'de işleyen vatandaşlarımızın, raboçi viza bilen işleyen vatandaşlarımıza Türkmenistan'a baran yağdayında pensiya alıp biler ya Türkiye bilen doğur yok Türkmenistan'ın. Şu doğurları öz halkını azıcık bolsa da fikirlenip birazcık bolsa da ansatlaştırmalı, doğurlar etmeli. Bu yerde şunca gören azavı adamların boşuna puç bolmalı da diye fikir ediyen. Zarina Ахтямова söz alacak böyle. Если у матери нету паспорта, значит и ребенок выходит здесь нелегально. И дети здесь мучаются. Нормально не можешь в больнице рожать. Ходишь в платные больницы. А у кого у нас, наших нелегальных женщин, есть такие деньги на платные больницы? Допустим, ребенка здесь родители, ребенка в больницу отвезти. Здесь и не только матери мучаются. И так, документации, без ничего. В больнице не можем отнести, везде платную больницу отвозим. Откуда такие деньги? Здесь за лечение, вы сами знаете, какие платные лечения берутся. Одно лекарство уже повысилось. Во-первых, здесь тоже проблемы случится. Мы даже не знаем, кто они, где они, что они, понимаете? Поэтому в первую очередь нужны нам паспорта, а не деньги. Деньги всегда найдутся. Документы нужны каждого человека, для ребенка. Мы без документов, над нами здесь все издеваются. Над нами издеваются. Например, на работу пойдешь или что-нибудь такое. Просто, знаете, как ишаки рабыни мы здесь для всех бываем без документов. Почему? Потому что мы не можем нормально пожаловаться. Нет никакие права, да, у женщин. Я хотела бы добавить, среди vatandaşlar, они обязаны, минуточку, то есть, они обязаны, наше правительство Туркменистана, не должны, а обязаны по Конституции Туркменистана выдавать всем паспорта, у кого их нету, у кого они потеряны, документациями всеми помогать, и детям помогать. А почему они на это не смотрят? Правительство Туркменистана, когда они должны помогать, а они только могут показухи делать, отправлять нам помощь в Турцию, а вы там помогите народу, этим нам помогите, которым мы нелегально живем за границами. Нам нужны документы, нам нужны паспорта, нам нужны для детей документы. Нам хорошая, нормальная жизнь нужна, а не ваши показухи, что вы куда-то что-то отправляете. Вы за своим народом смотрите. Помощь нам давайте. Правильно. Спасибо, Дусь. Хотела бы добавить, vatandaşlar, Zarina Ахтямова öğren vacip mesele yenen bir aydıp geçti de yine Türkiye'nin teritoriyasına gatıken ne bize yüz tutyan vatandaşlarımız var. Gayrat edin, kömek edin. Berde toy ediptirler, imam nikah bilen ere barıptırlar. Yankı köpüsünün erinde yok, köpüsünün özünde köyne pasport, zagran pasportu bolmanlığı sebeple ne çağası için veneje yaşamak için ruhsat alıp birlikte ne öz için ve okul yaşına gelip de okula gidip bilmedik atasının dokumentsizliği sebeple mümlerce çağı var Türkiye'nin teritoriyasında, mümlerce. Seyredin, ne только zaten gidip geçiş yağın, dine atalar, dine migrantlar der, çağlarım, çağ haklarda bozuluyor ve çağlarım ecir çeker. Şu problemin esasında kıynansak da. Hava doğru ayttınız, çağaların en atasının dokumenti bolmasa çağaların ham dokumenti bolmaydı. No только mening dokumentim var, yoldaşımın ham dokumenti var. Как положено berde oturma izinimiz var 4,5 yılda var. No только mening 13 aylık beçemin dokumenti hiç yok. Даже kattık metrikası yok. Pasporttan geçip koydum ben. Bardık, u yok dedi. Hay tamam, onardık, yine bardık. U yok dedi. Son gezek üstüme bağırıp konsulluk yok dedi. Bar dedi, Özbek konsulluğa git dedi. Senin dokumentini verimiz dedi. Gurbide edip köverdiler. Bu en atasının dokumenti zadı disler hemen de var. Ben biçime vermedi. İndi benim şetmeli. Biçem özele giderdi. Özelem 500-600 lira girip çıkanın bir
Munday analiz tapşırsan var bir şey kımmat analizin. 1000 liradan geçedi. Şunun için biçemeyen versinler, talep etmeli ola doğru. Oturmalı emez. Doğru. Şu yerde bir zat belirlep geçecekte vatandaşlar seyredin. Alara gelincenin yoldaşında da özünde dokumenti var. Türkmenistan konsolosluğuna bir neçe gezek barıptır. Çağa metrik almak için. Bu bir hakta daşar yurtta yaşaya hiç dokument probleması yok. Yine bir dokumentsizlerin nehili kıyınçılık çekenliklerini sanap geçtik ve dokumenti bulan adam konsolosluğa gerekli dokumentları bir neçe gezek izna gaytarsalar da yine de toplayıp baran adayında biz burada bir çerçeveli bulanımız için de var Özbekistan'ın konsolosluğuna gidip sonra deyiptir. Biz Türkmenistan'ın vatandaşlarının için Özbekistan'ın konsolosluğuna gidip metrik kalmalı çağlarımıza ya da bir çağının ıkbalı da çağının kesellerini bolar, bu çağa saydığa gitmeli bolar. Ondan sonra her hil yağday bulup bilerde dokument hukman suratta bir berde bağışlarsınız da şu sözde hiç ulanasın gelmeye de burası primer bir pişecek veterinar alıp baran yağdayında pasport eline veriyor. Ya da bir iti alıp baran da veterinara pasportunu veriyor. Ya bizim çağlarımıza dokument bolsun bolmasın. Dokumenti bolanlara da hemmesi için eden oklar yönetken bir adamların ıkbalını, çağların ıkbalını şunun yalı özlerinin menmenliği esasında gıygıran bolup, uniziteden bolup ve dine aylara gelince de yaman köpü adam şikayet ediyor konsolosluğadan. Gıynansak da bu oyuncak zat derler senin vizipen berdeki doğrunuzsun. Sen bu çağlara birmeye abiyasin dokumentlarına kanun esasında sen öz keyfine göre eden o zatları sen şunun için aylık alıtıyorsun şu adamlara hizmet etmek için. Yani gıynansak da Türkmenistan hükümetinin konsolosluğaları, pasolosluğaları derinlemeyenliği sebeple ve öz hükümetin öz vatandaşlarının haklarını şunu yalı korumak yerine depeleyenliği sebeple halkımız ecir çekiyor. Gıynansak da. Resmiler berdi. Nämetmeli 3 dolar deyip oturmalı değil. İlk başta şu ayal zenanlar daşarırta yaşayan ayalları şu meselelerini çözüp vermeli. Konsoloslular, pasoloslular olsa öz tarafından öz ihtiyarını, öz inisiativa tapıp inisiativa olan çıkmalı neme rukovodstva başlıklarına hat yazmalı, düşündürmeli ina yağday ağır ina şonça maşgalı ağır yağdaydı yaşap berli deyip şey deyip özleri bilmeseler ina yaşlar belki nemeler tiktokçular belkiler her gün çıkış edip oturlu, her gün aydıp oturlu, şolar eşitsin deyip ediyorlar. Yani 3 dolar bu meseleleri çözenek, bu dine göz boyamak da bu esası etmeli iş ilk başta şu dokumentleri düzeltip avtomatik belki problemlerim çözülüyor. Ecesinin dokumenti olsa çağasının hem dokumenti olur, çağasının dokumenti olsa sadece de gidip bilir, dermanı alıp bilir, balnisada da hem liçenyanı alıp bilir, mektebe de varıp bilir, belki problemler avtomatik çözülüyor. Bu problemler çözülse hiç kim azaram vermez, hiç kim gıyırmam oturmaz. Demek verdi, demek siyasi erk gerek. Şu çinomlukların siyasi erki gerek. Şular korkmanı, yazmağı, aytmağı öğrenmeli. Значит, у них нету ни конституции, значит, у них нету ни закона. Ve ruhsat verseniz benim yine bir neçe bugün ayal gezler barada gürleştik. Deportasyonla gira hiç il pasportu bulmadık. Ne köne ne zagran pasportu bulmadık. Adamlar deportasyonla gira düşerler ve şolar yankı Türkmenistan'a gidip bilmek için hazır göz boyamak için yine o hiç ile zakonda da yok seyahat belgesi yine önemli değil yani zat. Aslında pasport almalı adamlar. Pasportu bulmalı sebeple deportaj bulup bilen oklar. Konsolosluğa can ediyorlar. Adamlar bilendine var şuna gelen malumat bana yüz tutupturlar. Benim kardeşim hazır deportasyon lagirda bir neçe aydan beri indirnam edecek böyle Türkmenistan'a gidecek böyle gayret edip şu hatta bir adama
näme çıkarıp berin, en azından bir dokument berin, bilet alıp Türkmenistan'a dolanıp barsın. Saat 1'de bir jaň edipdirler, 3'de jaň edipdirler, 3'de jaň edipdir, 4'de jaň edipdirler. 4'de jaň etse bir nomer berip şu nomera jaň edin, şu sizin işinize serede edipdirler. Yenem jaň etse ay olan şahara çıktı. Deportasyon lagerde garaşı oturlar dokument için. Adamları it oyna oturuyorlar. Dokument meselesi hazır dışarı yurtta yaşayan migrantlarımızın en ulakan, en vacip probleması. Ve bunu bir yadayda çözmesek ne ayalarımız, ne erkeklerimiz, ne de çağlarımız sosyal haklardan faydalanıp normal bir durmuş yaşamaya hiç mümkünçiliği yok. Ben ansak da. Berdak kynçylyklar barada aýdyp geçdik bolan 8 mart bilen baglanşykly ýene bir dada aýdyp geçesim gelýär. Men size ýaňy ýakynda bolup geçen ýene bir wakany gurrun bermek isleýärin. Bilşimiz ýaly Türkmenistanda 8 ýa-da ondan köp çağaly eneleri, ene mähri diýilen orden medal sowgat berilýär. Ýaňy ýakynda ene mähri adyna dalaşýar edilip hödürlenen köp çağaly eneler täze talap bilen ýüzüňiz bolupdyrlar. Esasanam hormatly ada dalaşýar görkezlen aýallar özlerine veriljek altyn zinjirleri we döwletden alynan beýleki gymmatly sowgatlary satmajakdyklaryna öňünden güwä geçip dilhaty bermeli bolupdyrlar. Dilhatyna aýallar bayraklarynyň berilen gymmat bahaly bayraklarynyň Halk Bankda saklanmagyna da razylyk görkezipdirler. Ve olara o bayraklary diňe döwlet çarelerine gatnaşmak üçin bagtlaýyn berilýärmişin. Bu çareleriň sebäbi bu bayraga münasip bolan bir näçe denamlaryň mundan bayraklaryny satyp jogapkärçiligi çekilmegi bilen bagly bolup biler. Şeýle ýagdaýlaryň biri geçen güýde bolup geçipdir. Bir ene garaşdyrlyk bayramçylyk üçin berilen çağırılan döwlet telewizionyasynda surata düşürilen çäreleriň birine çağırylýar. Şonda ondan altyn zinjirini dakynmak talap edilipdir. O zinjiri satan ony aýdypdyr we Medeniyet bölümi we aýallar guramasy arkada adından berilen altyn satmagy uly günä, jenaýet diýen aýdyp onuň işini suda geçiripdir. Onun sözlerine göre şol ene köp çağasynyň bardygyny we eklep bilmeýänini pul gerek bolan üçin satanyny düşünüripdir. Emma sud ony 3 ýyl azatlykdan mahrum etmek kararyny çykarypdyr. Bu wakadan soň bolsa Milli Howpsuzlyk Ministrligi we polisiýa ene mährini ady bilen alan beýleki eneleri derňäp başlap azyndan şuna meňzeş 3-4 wakaň üstüne açypdyr. Yani bu da bir maskaraçılık deyip aydıp bileriz. Bolarumda dinlediğiniz için köp sağ olun, hemmenize indiki gepleşiklerde duruşyança vatandaşlar. Allah'a emanet.